Отца периодически вижу во сне. Я даже видел такой сон, что я к нему подвел младшую дочку свою и познакомил. Сказал, что это твоя внучка. Вот, а он улыбнулся. Asır Halmamedov döredücülük masalasında dünya indi. Onun kakası belli Türkmen kompozitori Nuri Halmamedov'dur. Ejesi Gülsultan Halmamedova bolsa Türkmenistan'ın kinematografçılar jemgyýetiniň başlygy. Asır kakasy ýaly ýaşlygyndan tazy bilen meşgul olup başlady. Ol Jadaly Künji, Seniň doganuň meniň doganym, Ruhlar jülgesi ýaly filmlerde aktyor hökmünde hem oýnady. Häzir asır masalasy bilen Moskwada ýaşaýar we telekeçilik bilen meşgul bolýar. Boş wagty taýýar. Belli kompozitoriň ogly bolmak neneňsi? Asır Halmamedov Azatlyk radiosyna şeýle jogap berdi. Это, наверное, честь быть сыном такого композитора, которого почитает. Şeýle kompozitoryň ogly bolmak uly derece. Ol diňe bir Türkmenistana däl hem beýleki döwletlerde hem sylanýan kompozitor. Sebäbi ol türkmen sunuwatyna uly iý galdyrdy. Şu ýyl Merkez Aziýada Nuri Halmamedowyň ýyly diýilip oglan edildi. Bu meniň üçin uly buýsunç. Men adamlaryň onu unutmany ýatlaýanyny diýseň begen ýaryň. Men körpe gyzymyň indi saz bilen meşgulunyp öz atasynyň eserlerini hem çalyp başlamagyny isleýärin. Музыка непосредственно и стала играть произведения дедушки. Туркменистан для меня это родина, и я очень люблю Туркменистан. Türkmenistan bu meniň watanym. Men Türkmenistany söýýärin. Ol ýerde meniň dostlarym ejem ýaşaýar. Men wagtyl Türkmenistana barýaryn. Öz köklerimi ýatdan çykarmajak bolýaryn. Не забываю свои корни, скажем так. Ну, я уже достаточно давно живу в Москве. Вот. Men bir näçe wagtdan bäri Moskwada ýaşaýaryn. Dogrusu bu ýere gelmek islemänim. Ýöne maşgala ýagdaýym sebäpli men bu ýere göçmeli boldum. Meniň gyzyma şu ýerdäki ýaly çygyly howa şertleri gerek. Влажным. И поэтому мне пришлось переехать сюда. Ну, в кино. Kino barada aýdylanyny meni ilk sinap gördüler. Görünüşine göre olar meni haladylar. Şeýdip men bir näçe kinoda surata düşdüm. Поэтому снялся в ряде фильмов. Вот. Так что как-то так. Периодически пишу музыку. Мой псевдоним DJ Ашир. Wagtyl sazlary ýazýaryn. Meniň lakabym DJ Aşyr. Egerde adamlar isteseler onu eserlerimi dinläp bilerler. Men döwrewap sazlary ýazýaryn. Mende felsefe eseri hem bar. Вот. И есть, конечно, и философская музыка у меня. Хочу пожелать туркменам мира. Men dünýädäki ähli türkmenleri azuda asmany, jan saglygyny arzu edýärin. Olaryň elmydam öz ata watanyny, köklerini, ýatlaryna saklamagyny, Türkmenistana baryp durmaklaryny arzu edýärin. Приезжали в Туркменистан почаще.